Xaviýet we adalet idaralarynyň işgärleri syňagdan geçirilýär. Türkmenistanyň ähli vilayetlerine we Aşgabat şäherine xaviýet we adalet idaralarynyň işgärleri syňagdan geçirilip olardan hünär derejelerini ýokarlandyrmak talap edilýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde aýdylmadygyny soran çeşmemiziň maglumatlaryna görä syňagdan geçip bilmedik işgärleri işlerinden boşadylýar. Çeşmelerimizin maglumatyna görä hukuk idaralarynyň işgärleri ýanwaryň başlaryndan bäri hünär derejelerini ýokarlandyrmak boýunça okuw sapaklaryna gatnaşdyrylýarlar. Hünär derejesi bilen bagly güýçlüğün talaplary Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň 12-nji ýanwarda giňişleýin howpsuzlyk mezgilini geçirip harby we hukuk goraýjy idaralaryň işgärleriniň hünär derejesini ýokarlandyrmak zerurlygyny unutamagynyň ýa gawat gelýär. Xaviýet idaralarynyň kadrlarynyň hünär derejesiniň ýokarlandyrylmagy, kadrlaryň häzirki zamanyň ösen tejribesini işçiň öwrenip kanuny çözüden kabul edilmegi üçin zerur tagyllary edilmelidir. Xaviýet idaralarynyň işine sanly ulgamy ornaşdyrmak çaltlandyrylmalydyr diýip Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentligi öňkü prezidentiň howpsuzlyk mezgiliniň aýdan sözlerini sitirledi. Azatlygyň çeşmesi vilayetlerde we paýtagat Aşgabatda hukuk idaralarynyň işgärleriniň sanly ulgamy arkaly synaglary gatnaşanlyklaryny we olara paýtagatdan göni ýaýlym arkaly gödäwçilik edilendigini habar berdi. Synaglary geçip bilmedik işgärler işden boşadyldy. 5 vilayetin hem de Aşgabat şäheriniň adalet bölümlerine geçirilen synaglary online gödäwçilik edildi diýip Azatlygyň Balkan vilayetiniň akbyr çeşmesi maglumat berdi. Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň ýygnaklaryna harby we hukuk goraýjy idaralaryň işgärleriniň hünär derejelerini ýokarlandyrmak barada ýergiderli gurrun edilýär. Türkmenistanyň kanunçylygyna kadrlar garaşdyrdylar. Olar diňe kanuny tabindirler we özleriniň içki ynam ýetgikatlarynyň gollanýarlar diýilýär. Ýöne adam hukuklary boýunça halkara hasabatlarda Türkmenistanyň xaviýet ulgamynyň garaşsyz däldigini oturýar. Döwlet ýetkiligine häkimet bu serişdeleri ýurtda adyl döwlet häkimetiniň hemde kanunyň rüstemliginiň höküm sürýändigini gaýtalaýar. Türkmenistana ýokary xaviýet arbitraj xaviýeti, vilayet xaviýetleri we vilayet hukukly şäher xaviýetleri, şeýle hem etrap xaviýetleri we etrap hukukly şäher xaviýetleri hereket edýär. Ýokary xaviýetiň başlygyny halk maslahatynyň razylygy bilen Türkmenistanyň prezidenti wezipe belleýär. Häzirki wagtda ýurdun ýokary xaviýetine Guwans Murat Usunepeýew ýol başlyk edýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 6-njy aprelde ýurdun harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ýolbaşçylaryny wezipe belledi. Howpsuzlyk mezgiliniň dowamyna täze prezident Usunepeýew öz wezipe borçlaryny ýerine ýetirmegi dowam etdirmegi tapşyrdy. Ýöne onuň bu wezipe gaýtadan belenilmänigi barada karar döwlet medeniýetine çap edilmedi. Ýogsa ýokary derejeli beýlik howpsuzlyk resmiýetleriniň wezipe bellemek barada kararlaryň ählisi döwlet medeniýetine çap edildi. Azatlygyň çeşmeleriniň maglumatlaryna görä soňky wagtlarda ýurdun diňe bir harby we hukuk goraýjy idaralaryna däleýsem, beýleki idaralaryna hem işgärleriň hünär derejesini ýokarlandyrmak bilen bagly işler alınıp barlýar. Maglumaty görä hünär derejelerini ýokarlandyrmak boýunça okuw sapaklaryna gatnaşan döwlet işgärleri okuwy üstünlükli tamamlanyklary barada şahadatnama almaly. Aşgabatdan Lebap vilayetina duýdansyz toparlaýyn barlygçylar gelip, Sewitin köçe ýol hereketiniň düzgünlerine gödäwçilik edýän idaralarda barlyk geçirýärler. Aşa ýokary tizlik bilen saklanan sürüjüler 1 ýyldan 2 ýyla çenli sürüjülük şahadatnamasyndan mahrum edilýär. Sürüjülerden para alyndygy aýdylýan yerli ýolbaşçylar wezipetinden boşadylýar. Bu waka Içeri işler ministrliginiň başlygy täzelenenden soň ýurdun dürli künjeginde ýol hereketine gödäwçiligiň güýçlendirilen mahalyna gabat geldi. Azatlyk radiosynyň Lebap vilayetina habarçysynyň maglumatlaryna görä geçen hepdäniň ahirinde Sewite baran barlygçylaryň düzüminde ýurdun baş prokuraturasynyň we ykdysady jenaýatlere garşy göreşmek baradaky döwlet gullugynyň wekilleri bar. Olar vilayetyň tas ähli şäherdir etraplarynda, hususan da Farab, Dänew, Darganata we Çärjü etraplarynda barlyklary geçirýärler. Bu barlykçylar Liwa polisiýasynyň ýol hereketi boýunça soňky 2 aýyň dowamynda hasap alynan fotoradar maglumatlaryny we sürüjülere salynan ýol jerimelerini seljerýärler. Şeýlede olar vilayatyň ýol polisiýasynyň idaralarynda sürüjülere ýazylan jerimeleri girdeji kassalaryndan alynan kwitansiýalary hem ýeke barlýarlar.
Diýip ýagdaýdan habarly bir çeşmämiz 13-nji aprelde habarçymyza gurrun berdi. Barlyklaryň dowamında aşa ýokary tizlik bilen saklanyp jerime salynan sürüjüleriň işleri hem gaýtadan teljerilýär we olary 1 ýyldan 2 ýyla çenli sürüjülük şahadatnamasyndan mahrum edilýär. Men mundan 10 gün çemesi ozal Seydi şäheriniň daşyndan geçýän ýolda ulawmy sagatda 90 kilometr tizlikde sürmäge ruhsat edilen ýerlerde 161 kilometr tizlikde sürüp radara düşdüm. Şondan soň men pul jerimesini tölendigime garamazdan gelen barlykçylar meniň radar suratymy we tölen jerimämi gaýtadan derňäp meniň işimi suwda geçirdiler diýip efirde adynyň Ismail diýip tutulmagyny soran lewaply sürüjü aýtdy. Sewitdäki çeşmämiz ýol hereketiniň düzgünleriniň bozulmagy bilen bagly şeýle wakalar ýüze çykarylan etraplarda ýol polisiýasynyň bir näçe ýol başçysynyň welipeden boşadylandygyny hem habar berýär. Bu ýolbaşçylar düzgün bozan sürüjüleriň işini suwda geçirmegiň deregine olardan para almakda aýplanýar. Diýip çeşmämiz bellidi. Lewapdaky barlyklaryň haçana çenli dowam etjekdigi barada anyk maglumat ýok. Bu barlyklar barada ýurduň resmi metbuatynda şeýlede İçeri işler ministrliginiň web saýtynda hem haýsydyr bir maglumat berilmeýär. Ýöne bu waka İçeri işler ministrliginiň başlygy täzelenenden soň ýurduň durly künjeginde ýol hereketine gödöwçülügiň güýçlendirilen mahalyna gabat geldi. Ýatlasak Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 6-njy aprelde Howpsuzlyk Mejlisini geçirip öňkü İçeri işler ministri Öwezdirdi Hojan Ýazyfy welipetinden boşadyp onuň orduny Lewap vilayatynyň polisiýa müdürliginiň başlygy Muhammed Hydyrowy belledi. TDH-nyň habaryna görä prezident öňkü ministriň işden kowulmagyny onuň bu welipede işleýän döwründe goýberen kemçilikleri üçin alan bir käýinçleri we duýduruşlar bilen esaslandyrdy. Döwlet howpsuzlyk Geňeşiniň dowamında beýleki howpsuzlyk meseleleri bilen bir hatarda köçe ýol hereketiniň düzgünleriniň bozulmagy ara alınıp maslahatlaşyldy. Ýokary tizlikde ele salynandygy aýdylýan 30-dan gowrak sürüjiniň jogapkärçiligi çekilendigi hem aýdyldy. Bu wakadan soň 8-nji aprelde habarçylarymyz Aşgabat şäherinde, Mara we Lewap vilayatlarynda polisiýanyň ýol gödöwçüligi gullugynyň ýol hereketiniň düzgünleriniň berjaý edilişine gödöwçüligi ozal görülüp eşidilmedik derejede güýçlendirilendigini habar berdiler. Şonda habarçylarymyz paýtagtda düzgün bozan sürüjüleriň käbirine 15 güne çenli türme tutsaglygynyň gözüňünde tutulýandygyny hem aýdypdylar. Türkmenistanda İçeri işler ministrliginiň ýol başçylary ýyl-ýyldan köplenç açyk aýdylmaýan kemçilikler sebäpli täzelenip durýar. Täze wezipe bellenen resmiýlerin öz ýol başçylygy edýän puwdagyna gödöwçüligi bir wada güýçlendirýändigi barada maglumatlar gelip gowşýar. Emma habarçylarymyz aradan bir salym wagt geçen soň paraxorlugyň ýene ozalkylar ýaly dowam etdirilýändigini habar berýärler. Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa hasabatlarında ýylyň ýylyna iň ýyzaky orunlary eýleýär. Türkmenistanyň hökümeti henidem ýurtda COVID-19-nyň ýokdugyny öňe sürýär. Häkimetler koronawirusyň iş ýüzünde ýaýrandygyny irada arasynda görülbeş edilmelik derejede keselçiligiň hem ölümüň ýaýwanlanmagyna sebäp bolandygyny resmi taýdan ikrar etmediler. Şeýlede bolsa ýurt koronawirusa garşy görüşini ýene-de güýçlendirýär. Türkmenistanyň günbatarynda türkmen başyda ýylatyň maska rejimini berjaý etmegine degişli talap ýene-de güýçlendirildi. Yerli häkimetler ýylatyň ähli ýerde maskaly ýöremegini talap edip, muny koronawirusyň we pnevmoniýanyň ýaýramagynyň täze tolkuny bilen düşündirýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä çäklendirmeleriň hasam güýçlenmegi hususan da daşary ýurtdan gelen raýatlarda COVID-19-nyň delta görnüşiniň tapylmagy bilen baglanşykly. Bu aralykda yerli harby bölümde öýken çeşmesiniň köpölmegi ýüze çykypdyr. COVID-19 charter reýsi bilen gelen raýatlardan tapyldy. Regiona pnevmoniýa hem ýene ýaýrady. 53 harby gullukçy Balkanawadyň kesilhanasyna bir bejer galýar. Di Balkanawadyky çeşme azatlygy gurrun berdi. Azatlygyň çeşmelerine hem Sewitdäki habarçysyna görä karantin zonasynda saklanýan adamlaryň arasynda koronawirusyň ýaýramagy bilen baglanşykly ýagdaý bu ýadara gödöwçüligiň güýçlenmegine sebäp bolupdyr. Türkmenistanyň karantin zonagy gödöwçüligi aslynda saklanýar. Polisiýa işgärleri we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri bir ýerde nobatçylyk çekýär. Dip çeşme aýdýar.
Şeýle onuň sözlerine görä koronawirusyň ýaýramagy bilen baglanşykly karantin zonasynda saklanýan adamlar we işgärler 35 günlük izolasiýa salynıpdyr. Türkmenistandaky resmi düzgüne görä koronawirus karantini 3 hepdeläp dowam etmeli. Bu aralykda yerli çeşmelere görä karantin zolagynda dermanlar, lukmançylyk we dezinfeksiýa serişdeleri ýetmezçilik edýär. Karantinni goraw serişdeleri ýok. Lukmanlar we şepagat uýalary lukmançylyk eşiklerini, ellikleri we maskalary öz hasabyna satyn almagy mezur bolýar. Diýip çeşmeýdär. Mundan öň Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary karantin zowluklarynda COVID-19 üçin testleriň we dermanlaryň ýetmezçiligi barada habar berdiler. Olaryň sözlerine görä birnäçe lukmançylyk edarasy hatda koronavirus üçin testleri hem öz hasabyna satyn alýarlar. Saglygy saklaýaş ministrliginiň işgärleri häzirki problemalar barada resmi taýdan düşündürüş bermeýärler. Saglyk ministrliginiň anonim şertlerde gürüňdeş bolan çeşmeleri bolsa lukmançylyk edaralarynda medisina serişdeleriniň yetmezçiliginiň büdjetden yeterlik pul berilmeýänligi bilen baglanşyklydygyny aýdarlar. Häzirki wagtda Balkan vilayatyndaky çäklendirici çäreleriň bir bölegi hökmünde kafeler, restoranlar, mehmanhanalar we sergähler ýene-de ýapylýar. Hyzmat ugrundan işleýän hususy kärhanalar uzak ara kesmeden soň ýaňy ýakynda aprel aýynyň başynda işe başlapdy. Hökümet tarapyndan şu ýylyň ýanwar aýynda gerizilen karantin çäklendirmeleri aýyň başynda bölekleýin ýatyrylyp başlapdy. Hususan da sowda we hyzmat kärhanalarynyň işine täzeden girişmegine mümkinçilik döräpdi. Ýöne köpçülik yerlerinde maska takınmak we ýurdun içinde hem daşyna syýahat çäklendirmeleri taklanypdy. Pandemiýa Türkmenistanyň ýylatynyň agla we köpçüliginiň maddi ýagdaýyny hatam erwetleşdirdi. Koronavirus çäklendirmeleri köp sanly türkmen raýatyny girdeji çeşmelerinden mahrum etdi. Öz çäginde COVID-19-yň bardygyny ikrar etmedik Türkmenistan ýylatyň ýurdun içinde hereket etmek mümkinçiligini epesli çäklendirdi. Ýedigidirli uçuşlary ýatyrdy we koronavirusa garşy vaksinasiýany hökman etdi. Emma Türkmenistan'da keteliň resmi hasabynyň ýöredilýänligi Azatlyk radiosyna oktýabr aýynda ma'lum boldy. Türkmenistanyň saglyk ulgamyndaky ygtybarly çeşmelere görä pandemiýa başlanaly bäri Türkmenistanda COVID-19-dan 25 000den gowrak adam ýogulypdyr. Bütün dünýä saglyk guramasy türkmen häkimetlerining ýurtda koronavirusyň ýokdugy barada aýdanlaryny ençimegedek soragastan alypdy. Balkan vilayatynyň polisiýasy raýatlaryň ahlak meselesine gözegçiligi güýçlendirip, nikasyz jinsy gatnaşykda bolýanlara we ten söwdasyny edýänlere garşy reýtleri geçirdi. Azatlyk radiosynyň Balkanyň polisiýa edarasynyň çeşmesi munyň täze içeri işler ministriniň mukaddes orada aýynda raýatlaryň ahlak terbiýesine we spirtli içkileri içmegine gözegçiligi güýçlendirmek baradaky tawşyrygy bilen baglanşyklydygyny aýdýar. Geçen dinç günleri Türkmenbaş şäher polisiýasynyň işgärleri orada aý münasibetli 3 mehmanhanada we ten sowdasynyň amala asyrylýany üçin ozaldan bäri hasapda duran ýerlerde reýt geçirdiler. Şeýle-de olar dinç günlerine şäheriň bazarlaryna we dukanlaryna spirtli içkileri sattyrmadylar. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz 13 aprelde gürrüň berdi. Adatlykda gürrüň edilýän mehmanhanalaryň we ten söwdasynyň amala aşyrylýandy aýdylýan ýerleriň atlary we adresleri barada anyk maglumat bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Şenbe we dinç günleri mehmanhanalara gelen we olardan çykýan erkekleriň hemde zenanlaryň resmi namalary barlanyp, olardan nikadan geçendikleri hakyndaky şahadatnamalar hem talap edildi diýip çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä nikahsy tasdiklanmadyk jüwitler, ýagny erkekler we zenanlar sud medisina barlygyndan geçirildi. Olardan kan we beýleki zerur bolan nusxalar alındy. Bu barlyklaryň netijesine bir kanun ýagny nikahsy jinsy gatnaşykda bolan jüwitlere ýa-da erkeklere we zenanlara 10 000 manatdan başlanýan jerimeler töretdirilip administrativ temmi berildi. Diýip çeşmämiz belledi. Türkmen häkimetleri ýurtda geçirilýän uly bayramçylyklaryň we syýasy wakalaryň öňü syrasynda ten söwdasy bilen meşgullanýanlara gözegçiligi güýçlendirýär. Soňky ýedekşeýle çäreler 12 martda geçirilen prezident saýlawlarynyň öňü syrasynda amal edilipdi. Häkimetler bu işleri asudalygy saklamak, howpsuzlygy ýokarlandyrmak çäreleri diýip düşündirýär. Ýöne habarçylarymyz ýurtda orada aýynyň dowamında nikasyz jinsy gatnaşykda bolýan we ten
sewdasy bilen meşgullanýan raýatlara gözöwçülüğün güýçlendirilendigi barada ilkinji gezek habar berýärler. Çeşmämiz bu çäreleriň täze içeri işler ministri Muhammed Hydyrowyň tawşyrygy bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä ministr mukaddes orada aýynda raýatlaryň ahlak terbiýesine we spirtli içkileri içmegine gözöwçülüğü güýçlendirmek barada tawşyryk beripdir. Bu barada tawşyryk vilayatyň ähli şäherleriniň polisiýa başlyklaryna gelip gowuşdy. Dip çeşmämiz notady. Adatlyk baýdylanlar barada Balkan Velayet Polisiýa Müdürlüginden we Türkmenbaşy şäher polisiýasyndan telefon arkaly resmi kommentari almaga synanşdy. Redaksiyamyzyň 13 aprelde ikindine çenli eden synanşyklary netije bermedi. Bellesek Hydyrow 6 aprelde geçirilen Howpsuzlyk Mejlisinde içeri işler ministri wezipesine bellendi. Şondan soň ýurt raýatlary käbir puwdoklara gözöwçülüğün güýçlenmegi bilen ýüzbeýiz boldular. Ýurduň dürli günjeginde ýol hereketine gözöwçülük güýçlendi. Lewap vilayatyna ýörüýte barlygçy topar bardy. Ýüzlerine botoks etdirýän, ýüzleriniň ýygyrtlaryny tekizletdirýän, dodaklaryny çişirdiýän, gözlerine kirpik oturdýan we goşmaça dyrnak dakdyrýan gelin gyzlary we olary bu hyzmatlary amal edýän gözöllik salonlaryna hem gözöwçülük güýçlendi. Türkmenistanda adatça içeri işler ministerliğinin täze wezipe bellenen resmileri öz ýolbaşçylyk edýän puwdogyna gözöwçülügi bir wada güýçlendirýärler ýöne soňra ýene gowşadýarlar. Bu aralykda Balkandan habarçymyz Türkmenbaşynyň polisiýasynyň şäherdäki içerki migrantlary goşadyrnak içinde gowmak işlerini hem güýçlendirendigini habar berýär. Şol bir wagtda ol öýsüz köçede ýatýan 50 töre adamyň medisina barlygyndan geçirilendigini we olara umumy ýaşaýyş jaýyndan yer vermegiň wada berilendigini hem aýtdy.